Häzir sizin köpeğinizin durmuşyňyzda bolup geçen bir hadisany urun bereýin. Her gün aşam ýatanyňyzda erden turmak üçin bu dilliňizi uraýarsyňyz. Erden bolsa bu dilliň sizi oýandyrmagyna garaşýaňyz. We bu ýerde bir hadise bolup geçse, siz bu dillik çalmadığında bir näçe minutyň oýanýaňyz. Dogry-dämi? Bu hadise size bir ýerden tanyş geldimi? Gelin hemmemiz bilelikde bu hadise ilmi tarapdan seredeliň. Egerde ýygy ukudan oýanmak düzgünüňiz bar bolsa, her gün şol bir wagtyň özüni oýanarsyňyz. Şol bir wagtyň özüni bedeniňiz gan basyşyny we stres bilen görüşmäge kömek eden kortizol ýaly gormonlar çykaryp başlaýar. Bu ýagdaý oýanmagymyzda bir näçe saat galanda başlar we täze güne germegden satlaşdyrar. Adaty bir düzgünüňiz bar bolsa, bedeniňiz iň täsirli ýagdaýdadyr. Şonuň üçin her gece şol bir wagtda uklap, şol bir wagtda oýansaňyz bedeniňiz muňa eýe çykýar. Bedeniňiz tebiýe aýlaw bolýan sagat sesi bilen oýanmagy halamaýar. Sebäbi bu sagat sesi içiňizdäki tertibi bozýar. Şelelik bilen päselçiliklerden gaça durmak üçin bedenimiz gaty ajaýyp bir zat etýär. Per we stres gormonlaryny güýçlendirip başlaýar. Şelelik bilen bu gormonlaryň bölüp çykma netijesinde göz gawyklarymyz bu dillik çalmagyna bir näçe minutyň açylýar. Mähriban dostlar, bular ýaly faktlaryň dowamynyň gelmegini isleýän bolsaňyz like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. YouTube kanalyma da agza bolsaňyz hoşal bolardym. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.